Assalamu alaykum aziz adamlar. Bu gedek sanymyz il içinde Hoca Yusuf Baba diýilip tanalýan welilerden bolan Hazrat Hoca Yusuf Hemedany barada bolar. Hoca Yusuf Hemedany uly pirleriň biridir. Onuň hakykady Yusuf ibn Yaqub Hemedany bolup, il arasynda Ebu Yaqub diýen ad bilen tanalypdyr. Ol adamlary hakyň ýoluna gönükdirmekde uly işler bitiren beýik sopularyň zynjyr halkasynyň, ýagny silsileyi Aliýanyň 8-njisidir. Hoca Yusuf Hemedany Hazretleri 1048-nji ýylda häzirki Eýran topraklaryna Hemedan diýen ýerde doğulýar. Ol 18 ýaşynda Bagdada baryp, Nizamiye medresesiniň müderrisi Ebu Ishaq Şirazydan fiqh ilmini öwrenýär. Ýaşy kiçigen bolsa, Ebu Ishaq oňa haýatyn hormat goýupdyr. Hemedany Hazretleri Ebu Ishaq ýaly alymlardan ders alyp, fiqh ilmini dol el alýar. Soňra Isfahana we Samarkanda gidip hadis ilmini özleşdirýär. Topçuluk ilmini Ebu Ali Farmedi Hazretlerinden öwrenýär. Onuň ders söhbetlerini ýygy giderli gatnap, ruhy kämillik ýoluna geçýär. Abdullah Cüveyni, Hasan Simnani ýaly birentek alymlar bilen görüşýär. Olar bilen söhbetdeş bolup, ilmi öwrenýär. Hoca Yusuf Hemedany sopçuluk okuwyny tamamlandan soň merde tekke sallarýar we şol tebitlerde İslam dinini wagt etmek bilen meşgullanýar. Horasanyň kıwlasy diýilip adlandyrylýan şo tekke sopulun bilen bir hatarda döwrüň alymlarynyň hem iň bir gelim gidimli ýerine urilýar. Her kim ol ýere ilmi öwrenmek üçin barýar. Hoca Yusuf Hemedany Hazretleri merde köp bolmaýar. Ol İslam dinini wagt etmek üçin syýahata çykýar we ahir soňy 1112-nji ýylda beýik sopi hem wagtçy diýen adyna eýe bolup, gaýtadan Bagdada dolanyp gelýär. Hemedany Hazretleri 60 ýyldan gowrak döwrüň dowamynda wagt nesihat işler bilen meşgullanýar. Ýüzlerce taliba ilmi öwredýär. Hoca Abdullah Berki, Hasan Antaqy, Ahmet Yasawy we Abdulhalik Güjdewany ýaly uly welileri ýetişdirýär. Onuň müridi bolan Ahmet Yasawy Türkistanda ýurt tutunup, şol ýerlerde musulmançylygyň ornaşmagyna uly goşant goşýar. Hoca Yusuf Hemedanynyň ýoluny Abdulhalik Güjdewany dowam etdiripdir. Sebäbi Hoca Yusuf Hemedanynyň hut özi menden soň Abdulhalik Güjdewany tabyn bolun diýip aýdyp gidipdir. Şeýlelikde Abdulhalik Güjdewany hem Edil halifasy ýaly hakykaty gözleýänleriň ýol görkezisi bolupdyr. Yusuf Hemedany Hazretleri Imam Agzamyň mezhebine eýeripdir. Irak, Horasan we Mazarannahar ýaly sewetlerde bolup, adamlar hak ýoluna çağırmak bilen meşgullanypdyr. Ilmi, täkim parasady hemde görkezen keramatlar bilen külli musulman aleminde giň şöhraty eýe bolupdyr. Hoca Yusuf Baba 37 gedek ýörep haja gidendigi aýdylýar. Naqşbendi silsilesiniň iň beýik sopularynyň biri hasaplanýan Yusuf Hemedany Hazretleri orta boýly, buğday renk, inçe sağ adam bolupdyr. Hoca Yusuf Hemedany keramet meselesine serasaply çemelişipdir. Ol sopularyň ruhy serhoşluk halyna aýdýan sözlerini oňlamandyr. Hoca Yusuf Baba garyp gasarlara köp sadaka paýlar eken. Hiç kimden zat almaýar eken. Her kimiň göwnüni tapmagy başarypdyr. Köp Kur'an okapdyr. Ýolda ýören wagty hem Kur'an okumak bilen meşgul bolupdyr. Müritlerine hemde hormatlap ýanyna gelýän adamlara hemişe Peýgamberimiz sallallahu aleyhi we sellemiň şeýle hem sahawalaryň ýolundan daşlaşmazlygy ündäpdir. Adamlara mehr muhabbet paýlapdyr. Gaýry dinli adamlara mihmançylyga baryp, olara İslam dinini öwredipdir. Hiç kimi ynjytmalyk görelgesine ýeripdir. Her bir kynçylyga sabr edipdir. Gyzyldan ýa-da kümüşden şaýtep ulandyrmandyr. Hoca Yusuf Hemedana alymlar ölüp otursa, has dogrusy bize ýol görkezer adam galmasa näme deli?
diýip soranlaryna ol şeýle jogap beripdir. Beýik alymlaryň kitaplaryny okap duruň. Ol takwa adam bolupdyr. Dünýä malyna ähmiýet bermändir. Öýünde gamyşdan örülen palas, keçe, kündük, iki ýatsyk we bir gadandan başga zat bolmandyr. Hoca Yusuf Baba müritlerine 4 şariýarlar bilen bagly riwayatlary köp gurrun berer eken. Olardan görelde alyp ýaşamagy ündär eken. Ibn Hajar Mekke Hedretlerinin Fetavai Hadisiye adlı eserine gurrun berilişine göre Ebu Said Abdullah, Ibn Sakka ve Abdülkadir Geylani ilmi öğrenmek için Bagdad'a varıptırlar.